Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 8-nji dekabry hepdeniň şeýşembe güni habarlar gündeligimizi Pragada studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şu günki programmamyzda Birleşen Ştatlarda 2016-njy ýylda boljak prezidentlik saýlawlarynda Respublikan partiýasyndan dalaşýar bolma ugrunda çykyş edýän Donald Trump musulmanlaryň Birleşen Ştatlara syýahat etmegine dogly gadagançylyk ýermegi teklip etdi. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States. Türkmenistanyň kanunlaryna girdilen üýtgetmelerde daşary ýurt walutasyny elden satýanlar we satyn alýanlar babatynda ceza göz öňünde tutulýar. Bu waradaky degişli düzediş Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine girdildi. Türkmenistanda beýtaraplygyň 20 ýyllyk dawaratyna görülen taýýarlyklaryň çäginde Aşgabatyň köçelerinde araççylyk çäreleri geçirilýär. Olara mektep okuwçylary gatnaşdyrylýar. Efendim mektep howlusyny araçda saklamak, onu firmak, türmek, tämizlemek bilen bagly işler. Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeris programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden Ukrainanyň parlamentinde çykyşynda Orset Krymda gararsız Ukrainanyň territoriýasyna köperilýär we Ukrainanyň ýarym adatyny bir kanun anneks edip halkara kanunlaryny bozýar dedi. Biden 8-nji dekabrden bu çykyşynda dünýäniň Ukraina syň edýänligini we onuň Kremliň rehimsiz agressiýasyna garşy söwüşýänligini bellidi. Biden Birleşen Ştatlary Orsetyň Krymy anneks etmegini hiç wagtda ikrar etmez diýip Ukraina Orsetyň agressiýasyna garşy goldaw bermegini dowam ettirer diýip belledi. The United States stands firmly with the people of Ukraine in the face Ukrainanyň gündegorunda separatistleri goldaýan Orsetyň 2014-nji ýylyň mart aýynda Krym ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzümine goşaly bäri Biden Kiýewa 4-nji gezek sapar edýär. Türkiýanyň daşary işleri ministri Mevlut Çavuşoglu Ankaranyň häzirlikçe öz gowy ýer goşunlaryny Iragyň demirgadygyndan çykarmajagyny Irak hökümetine aýtdy. Ol bu planlaryny Iragyň daşary işleri ministri Ibrahim Al-Jafari bilen 8-nji dekabrda Bagdadyň Türkiýanyň goşunlarynyň çykarylmagy üçin kesýetilen wagt möhletiniň dolmagyndan sanlyca sagat geçen soň geçiren telefon söhbetdeşliginde ma'lum etdi. Iragyň premier ministri Haydar Al-Abadi Türk goşunlarynyň Iraga bir ruhsat girenligini aýtdy we şol goşunlar 7-nji dekabryň akşamyna çenli ýurtdan çykarylyp başlanmasa Bagdadyň Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşine ýüz tutjakdygyny duýdurdy. Çavuşoglu Ankara 3-nji dekabrda Mosul şäheriniň golaýyna öz harby güýçlerini berip bu ýerde eýýäm ýerleşýän harbylaryny gorajak bolýanlygyny aýdýar. Türkiýe öz eskerleriniň Islam döwleti toparyna garşy söwüşýän Irakly Kürtleriň peşmerga güýçlerini we Sünni Arap tire taýpalarynyň söwüşçilerini türgünleşdirýänligini bellýär. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri öz ýurdunyň ýolbaşçylygyndaky koalisiýasynyň howa darbalarynyň dälde Orset bombalarynyň Siriýanyň gündegorunda hökümet güýçlerini öldürenligini aýdýarlar. 7-nji dekabrda Siriýa hökümet goşunynyň Deir al-Zor welaýatyndaky lagerini oka tutup 3 eskeri öldürmekde we 13 eskeri yaralamakda Islam döwleti toparyna garşy öreşen Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýany aýplady. Emma Birleşen Ştatlaryň harby resmiýetleri radar suratlarynyň zarbalaryň Orsetyň demirgazyk Osetiýadaky Mozdok harby bazasynda ýerleşdirilen 12 sany Tu-22 M3 kısımly bombalyjy uçary tarapyndan amala aşyrylandygyny aýtdylar. Medeniýet wekili polkovnik Steve Warren koalisiýanyň 6-njy dekabrda agzalan geňişlikde amala aşyrylan darbalarynyň goşunyň bazasyndan 100 kilometr uzaklykda ýerleşýän Newt ýatagyna gönükdirilenligini belledi. Orsetyň resmiýetleri kiçik öwrümli partlaýjy guralyň Moskwanyň merkezindäki awtobus duralgysynda 5 adamy yaralandygyny aýdýarlar. Partlamaly waka 7-nji dekabrda akşam Moskwanyň Çysty Prudy etrafynda Pokrovka köçesinde ýüze çykdy. Bu ýerde köp sanly restoranlar, kafeler ýerleşýär. Orsetyň polisiýasy partlamanyň terrorçylykly hüjümüň ähtimallygyna önsü gönükdirmedi we huligançylyk önsü işin gozgalanlygyny habar berdi.
İçeri İşler Ministrliginiň medeniýet wekili Andrey Galakberov partlayıcı serişdesiniň geçip barýan awtologdan ýa-da golaydaky binanyň aýnasyndan zyňylan bolmagynyň ehtimallygyny beledi. Ol 5 adamyň aýna döwüginden yaralananlygyny aýtdy. Orsiýetiň habar agentlikleri yaralanan 3 zenanyň aýaklaryna şikat edip olaryň keselhana eldirilendligini habar berdiler. Birleşen Ştatlaryň içeri howpsuzlyk boýunça sekretary Jack Johnson öz edarasynyň geçen hepde Kaliforniýa ştatynyň San Bernardino şäherinde bolan ok atyşykdan soň daşary ýurtlularyň Amerikan raýatlaryna durmuşa çykmak üçin Birleşen Ştatlara seýahat etmegine degişli düzgünleri gaýtadan seredýänligini aýtdy. Johnsonyň sözlerine görä, gyrgynçylygy öz adamsy bilen bilelikde amal aşdyrmakda aýplanýan Pakistanly zenan Tashfin Maligiň Amerikan raýatyna durmuşa çykmak üçin 2014-nji ýylda Birleşen Ştatlary barmaga ruhsat alan 119 sany Pakistanlynyň biridigi anyklanan soň bu mesele seredilýär. Maligiň meselesi hökümetiň daşary ýurtlary bilen durmuş gurmak boýunça kabir wiza programmasyny sorag astyna goýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň 2016-njy ýylda boljak prezidentlik saýlawlarynda Respublikan partiýasyndan dalaşýar bolma ugrunda çykyş edýän Donald Trump musulmanlaryň Birleşen Ştatlara seýahat etmegine doly gadagynçylyk girizmegi teklip etdi. Onuň bu teklibi tutuş dünýä boýunça tanqidleri tutuşdurdy. Has çekmejek maglumaty habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Amerikada 2016-njy ýylda geçek prezidentlik saýlawlaryna kandidatlyk ugruna Respublikanlaryň arasynda barýan dalaşda häzir öňbaşçy ornunda duran Donald Trump ähli musulmanlar bütünligi we dolulygyna Birleşen Ştatlara girmekden mahrum edilmeli diýip teklip etmek bilen tutuş syýasy teoriýasyň we dünýäniň gahar gazabyna hem tanqidine uçrady. Özen hepde San Bernardino şäherine ekstremistler tarafından radikallaşdyrılan diýip çaklanýan musulman aýalyň köp adamy atyp öldürmegi sebäpli prezidentlik kandidatlary milli howplulygy gowlandyrmak barada oýlanýarlar. Trump'yň bu provokasiýon beýanaty hem şoňa degişdi. Ol 7 dekabrda Günarta Karolina'da eden çıkışına yurdumuzun vekilleri nämening nämedigine göz ýetirýänçe musulmanlara yurda girmek gadagynçylygy öz güýjünde bolmaly diýdi. Trump'yň bellemegine görä bütünlük gadagynçylyk zerur sebäbi musulman ilatyň uly böleginiň arasynda Amerikanlara garşy ýigrenç bar. Respublikanlaryň öňbaşçy kandidaty biz problemany anyklap, oňa düşünýänçä ol hawply wehim bolup durýarka, ýurdumyz diňe jihada ananýan akyl paýhasy ýok ýa adamlaryň ýaşaýyşyna sarpa goýmaýan adamlaryň aýylgan çözümlerine pida bolup bilmez diýdi. Bu teklip hem turistlere hem de emigrantlara gönükdirilýärmi ýa-da bu ýerde nişana alınýan Amerikanyň daşary ýurtlardaky musulman raýatlarymy bu barada Trump'yň özüniň ýa kömekçileriniň beren düşündirişi ýok. Aktam aradan salym geçirmän Trump'yň beýanatyny Birleşen Ştatlaryň gymmatlyklaryna bütünlüği ters diýip ýazgardy. Aktamyň sözüsi Josh Ernest Trump garanky tarafa kakyp kampaniýasyna goldaw tapmak üçin adamlar arasyndaky gorkudan peýdalanýar diýdi. Ernest'in aýtmagyna görä musulman jemaatyny ýazgarmagyň deregine Amerikan resmileri musulmanlaryň ýol başçylary bilen hyzmatdaşlyk edip ekstremistik pikirleriň köküni ýolmaly. Radikalçylyga uğramagy mümkin adamlary radikallaşmaz ýaly goramaly. Prezident Barack Obamanyň daşary siýasat boýunça ýokary derejeli kömekçileriniň biri bolan Ben Rhodes Trump'yň teklibini konstitusiýa tertiplet edip bizim hukuklar baradaky kanunumuzda dini erkinlige hormat bar diýdi. Birleşen Ştatlaryň öňki vice prezidenti Respublikan diýekçini Trump'yň beýanatyny ýazgarsa, Respublikanlaryň beýleki kandidaty ýurdun öňki prezidenti George Bush'un dogany Jeb Bush Trump öz akylyna däl diýdi. Respublikan partiýasynyň beýleki kandidatlary Marco Rubio, John Kasich, Chris Christie we Lindsey Graham de Trump'yň teklibini reddetdiler. Demokratlaryň öňbaşçy kandidaty Hillary Clinton Trump'yň beýanatyny käýinje laýyk öňünden dören ters pikir we bölüji diýip äsirlendirdi.
Demokratların beýleki kandidaty Martin O'Malley Donald Trump faşist demagog dedi. Amerikan Islam gatnaşyklary Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktori Nihat Awad Trump'ın aýdýanlaryny paýhasyz Amerikan däl diýip atlandyrdy. San Bernardino şäherindäki hüjümi amala aşyranlaryň biri bolan Taşfeýin Malykyň doglan ýurdy Pakistana hukuk aktivistleri we dini ýolbaşçylar Trump'y zorlugy öňe sürýän fanatik diýip tanqid ediler. Pakistan'da adam hukukları boyunca en tanımal ahlawçylaryň biri bolan Asma Jahangir Trump şeýle bir manasız beýanat etdi welin oňa reaksiýa bildiresim de gelenok dedi. Trump'ın beýanatyny beýleki ýurtlardaky musulmanlar hem tanqid ediler. Avustraliýada Canberra Islam merkeziniň başlygy Azra Khan belli zat Donald Trump ýagdaýy tutaşdyrjak bolýar dedi. Taýlandyň Şeýhul Islam edarasynyň işgäri Somçay Jovangyň bellemegine görä Trump'ın beýanaty goldap almak üçin musulmanlara halamayan Amerikan saýlawçylaryny begendirmäge gönükdirilen zat. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda milli puly daşary ýurt walutasyna çalyşmak boýunça resmi çäklendirmeleriň giridilmegi dowam etdirilýär. Hökümetiň kanunlary giriden soňky üýtgetmeleri daşary ýurt walutasyny elden satýanlar we satyn alýanlar babatynda jogapkärçiligi has güýçlendirýär. Täze resmi düzgünleri barada kärdeşim Merdan Sariýewiň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Türkmenistanda da yurt pullaryny bir kanun satylanda we satyn alynanda kanunyň öňündäki jogapkärçilik has berkidilip, bu baradaky degişli düzediş Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine girdildi. Mundan beýlek kodeksin 279-njy maddasynyň 1-nji bölegine laýyklykdy. Daşary ýurt puluny satyn almak we satmak gepleşikleriniň bir kanun amala aşyrylmagy binýatlyk mukdaryň 15-den 25-ne çelini möçberde jerimi salynmagyna we obyektiň konfiskasiýa edilmegine eltýär. Belli bolsaýaly mundan owal bu ýagdaýda binýatlyk mukdaryň 3-ne çelini möçberde jerimi salynýardy. Şeýle-de obyektiň, ýagny puluň konfiskasiýa edilmegi asla göz öňünde tutulmaýardy. Düzediş girdilen 279-njy maddanyň 2-nji bölegine laýyklykda bolsa, şu maddanyň 1-nji böleginde göz öňünde tutulan hukuk bozulmalary üçin administrativ temmisi ulanylandan soň olaryň 1 ýylyň dowamynda gaýtadan edilmegi binýatlyk mukdaryň 25-sinden 50-sine çelini möçberde jerimi salynmagyna we obyektiň konfiskasiýa edilmegine eltýär. Odolky kanunçylykda ýokarky agdalan kanun bozma üçin binýatlyk mukdaryň 3-sinden 5-sine çelini möçberde jerimi salynmagyna eltip, bu ýagdaýda hem obyektiň konfiskasiýa edilmegi asla göz öňünde tutulmaýardy. Türkmenistanyň resmi mediasynda daşary ýurt pullaryny bir kanun satmak we satyn almak baradaky kanuny jogapkärçiligiň we jerimelerin has berkidilmeginiň sebäpleri we maksatlary barada hiç ýyly maglumat berilmeýär. Emma bu ýurdun valuta alys-salys nokotlarynda dollar satyn almak operasiýalary babatynda sol sanda her aýda satyn alyp bolýan dollary çäk ýerizmek, dollary ýaşaýjylaryň diňe ýaşaýyş ýazysyna görä satmak ýaly çäklendirmeleriň girdilmegine, şeýle-de munyň netijesinde dollaryň gara bazarynyň giň aýrap başlandygy baradaky habarlaryň peýda bolan wagtyna gabat geldi. Gepin gerdisine göre ýatlatsak, dollaryň gara bazary ýurtda Amerikanyň dollarynyň tewdasynyň çäklendirilmegi netijesinde olurky prezident Saparmurat Niyazow döwründe döräpdi. Mälim bolsaýaly, şol döwürde resmi alys-salys nokotlarynda dollar satylman soň dollar gara bazary döräpdi we ondaky dollaryň kursy resmi taýdan kesitlenen kursdan 4 esse goly ýokardy. Emma 2008-nji ýylda dollaryň berkidilen kursy hereket edip başlady. Sondan soň ýurt boýunça döwleti degisli hemde kommersiýa banklarynyň resmileşdirilen alys-salys nokotlary açylyp, dollar gara bazaryna bolan mätäslik görnötin peteldi. Emma Azatlyk radiosynyň habarçylary häzir ýurdun alys-salys nokotlarynda dollary girdilen çäklendirmeler sebäpli dollaryň gara bazarynyň täzeden müwjap başlandygyny habar berýärler.
Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda valyuta alış-çalış bazaryndaky soňky ýagdaýlara ilatyň türkmen manadyny daşary ýurt pullaryna öwürmek boýunça mümkinçiliklerine degişli resmi düzgünler girdilýärkä, bu arada ilata resmi düşündürüş berilmeýär. Habar beriş serişlerinde de bu mesele agdalmaýar. Ykdysady bilermenleriň pikirleri hem mälim edilmeýär. Şu sebäpden biz Türkmenistandaky maliýe ýagdaý barada ykdysady bilermenden pikir soradyk. Kardeşim Merdan Sariýewiň Merkezi Aziýa boýunça ykdysady analitik Manashan Mirmanow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Manashan, bilişimiz ýaly Türkmenistan şu ýylyň başyndan bäri valyuta alış-çalış nokatlarynda dollar satyn almak operasiýalary wagtynda ençeme çäklendirmeleri girdi. Şol bir wagtda resmi Aşgabat bu ýagdaýlaryň sebäpleri ýa-da netijeleri barada ilata hiç ýeli maglumat bermeýär. Siziň pikiriňizçe bu çäklendirmeleriň arkasyndaky sebäpler näme? Ну, как вы знаете, если вернуться к предыстории этой кризисной ситуации... Bilşimiz ýaly bu krizis düýün döremedi. Bu öz gözbaşyny has öňüräkden alyp gaýdýar. Nebitin gazyň bahalarynyň gaçyp basylmagy bilen ýagdaýlaryň oňaýsız tarapy özgerjekdigi hem aýdyň bolup başlapdy. Seýlede etaty rezerw pul birligi hasaplanýan Xitay yuanynyň hümmetçilenmegi hem ýagdaýlary çylsyrmlaşdyrdy. Munyň ýyzy bilen Rus rublynyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň milli pul birlikleriniň hümmeti hem gaçdy. Türkmenistan etatan hem onuň dollar wagtyndaky girdiýän çäklendirmeleri barada aýdylanda men munyň hiç ýyly oňoýly netijeleri bermejekdigini häzirden aýdyp goýasym gelýär. Üstesine de Türkmenistanyň Russiýanyň ýa-da Gazagystanyň ýaly uly mukdardaky altyn valyuta zapaslary ýok. Bu ýagdaýlarda da Gazak we Rus ykdysadyetleri milli pul birlikleriniň hümmetçilenmegini saklamak ugrundaky birja investisiýalaryndan el çekmeli boldy. Gazagystanyň milli bankynyň ýol başçysy açyk bir görnüşde "Ildesler, biz teňgäni açyk akymyna göýberdik. Biz her aý milliardlap dollary ýele töwürüp biljek däl" diýdi. Всё, мы поддерживать не будем, потому что мы не можем каждый месяц миллиарды долларов выкидывать просто так. Ýa-ni siz türkmen häkimetleriniň girdiýän çäklendirmeleriniň oňoýly netijeleriniň bolmajakdygyny aýtdyňyz. Tahkiklaşdyraýsaňyz, munyň nähili netijeleri bolup biler? Тем, что резко как бы Dollaryň bir kanun dolanşygy gara bazary dörer. Biz bu tarihi odalym Sowet döwründe de geçipdik. Egerde resmi valyuta nokatlary raýatlaryň dollar talabyny ödäp bilmeseler, olaryň orunlaryny tutjaklar hokman tapylar. Tebigatda boşluk bolmaýar. Howa valyuta spekulantlary belli bir töwekkelçilik bilen %100 bolýarlar. Emma saxty bähbit isligi munyň özüni dolýan bolsa gerek. Вот этим выгоды личные, обогащение. Siz beýleki şol sanda Merkezi Aziýa döwletleriniň ykdysadyýetlerini hem ýakyndan izarlaýarsyňyz. Siziň pikiriňizçe beýlekleriň tejribesi nukdaý nazaryndan Türkmenistan häzirki ykdysady ýagdaýlarda nähili ädimleri ätse has amatly bolardy? Одними запретительными мерами эту проблему не решить. Nädeninde de çäklendirmeler girizmek bilen ämmetelini çözüp bilmersiň. Raýatlary kysmaly däl. Ýurdun her bir adamy bazaryň şärigi bolmaly. Все люди должны стать участниками рынка, свободного рынка. Merkezi Aziýa boýunça ykdysady bilermen Manashan Mirmanow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä.
Gepleyer Adatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmenistanda korrupsiýa para peşkeş bilen ýüz boldunuzmy? Nähil ýagdaýda Adatlyk radiosynyň okuwjylaryndan pikir sorap orta atan bu sowalyna onlarça tesbir gelipdir. Dinleýijilerimiziň, okuwjylarymyzyň başdan geçiren ýagdaýlaryny we öňe süren pikirlerini köpçüligiň dikkatyna ýetirmegi makul tapdyk we tesbirlerden maglumat taýýarladyk. Kärdeşim Sähranyň taýýarlan maglumatyny dinläli. O ýerde, ýagny Türkmenistanda okuwa ýa-da işe girmek isleýän bir raýat uly möçerde para bermeli. Para bolmasa iş ýok, para bolmasa okuw ýok. Onu raýatyň aladasyny edýän barmy? Bu soru Adatlyk radiosynyň forumuna gelip gowşan ençeme tesbirleriň birinde Ali atly okuyjymyz orta atýar. Adatlyk radiosu 7 dekabrda özüniň Facebook sosial ugamyndaky sahypasynda Türkmenistanda işe okuwa girjek bolanyňyzda korrupsiýa, para peşkeş meselesi bilen ýüzüýi bolýaňyzmy diýen forum açdy. Adatlyň okuyjylary bu forumda dürli garaýşlary beýan etselerde jemi 70den gowrak tesbiriň aglabasynda Türkmenistanda para peşkeş meselesini ençeme pudakda duş gelse bolýandygy aýdylýar. Mysal üçin Aziz atly okuyjymyz öz tesbirinde Türkmenistanda 100 götürüm para horluk bar. Hemmeler para alýar, almayan adam diňe bir götürümdir diýip ýazýar. Murad atly beýle okuyjymyz bolsa, nämäniň gurrun edýäňiz? İş oku diýeniň näme? Para peşkeş nirede ýok diýip soraň. Elimde näsa çağa bilen baranymda tä peşkeşini berýänçem Lukman çağanyň ýüzüne seretmedi. Anha nähil derejä geldik. Öwrenşipdiris. Parany taşlayan, ýaşayan. Emma beýle uzak wagt dowam etmez diýip öz tesbirini jemleýär. Käbir okuyjylarymyz bolsa ýurtda işe ýerleşmek meselesinde alınýan paranyň möçür barada hem öz tejribelerini beýan edipdirler. Meselem Meral atly okuyjymyz doktorluk okuwyny tamamlap işe ýerleşjek bolsaň 5000 Amerikan dollaryny soraýarlar. Bu parany berip işe girdiň diýeli. Näçe aýlyk alarys? Şol puly näçe aýda gazanarys diýen soraglar berýär. Aziz atly okuyjymyz bolsa kärendesine yer almakda hem para peşkeş meselesiniň bardygyny aýdyp, şaly ekmek üçin kärendesine yer alanymda 1 hektaryna $200 berdim. Şalyny suwa ýakmak üçin täze puldan 20 manat berdim diýip daýhanlaryň çekýän ejir hakda ýazýar. Okuyjylarymyzyň arasynda kä halatda raýatlaryň para berip giren işinden hem mahrum bolýandygyny ýazanlar hem bar. Meselem Maksud atly okuyjymyz ertir bir gün biri 2000 Amerikan dollary berse, ona hiç zat ýok ere iş orunlaryny kemeldip işden çykarýarlar. Şu bolşuna dowam etse ýurtda adam galmaýar diýip ýagdaýa tanqidi gözaýlaýar. Bu temadan adatxabar.com web saytymyzda öz adyny görkezmän tesbir alan okuyjylarymyzyň biri halal pulun hasaby bardyr, haram pulun azaby bardyr diýip gysgaçyk öz garaýşyny bildirse, alatly okuyjymyz dünýäniň iň gözel ýurduny iýip ýok etdiler diýip ýazýar. Forumda tesbir alan okuyjylarymyzyň aglabasy Türkmenistanda bar diýilen para peşkeş meselesi barada öz başdan geçiren tejribelerini, nägileliklerini beýan etseler, käbir okuyjylarymyz şeýle tejribäniň beýleki ýurtlarda hem bardygyny gurrun berýärler. Meselem Mehratly okuyjymyz Türkiýede hem şirketleriň üstü bilen işe girseň aýlygyň ýarysyny, adaty usul bilen işe girseň 200-300 Amerikan dollaryny bermeli. Para peşkeşsiz ýurt barmy diýen sorag goýýar. Şol bir wagtda bu pikirler barada oňoýly ýa-da oňoýsuz garaýşyny aýtman okuyjylara käbir maslahatlary berenler hem bar. Meselem Merdan atly okuyjymyz iş tapmasaňyz gidin paýta ekin diýip ýazypdyr. Allah berdi atly beýle okuyjymyz günüňi görüp bilmeýän bolsaň ýalan zat gürleme diýip kelläňde şygyrdy bolmasa sen nire işe girjek diýip ýurtdaky parahorluk barada öz pikirini ýazanlara garşy çykýar. Ýeri gelende belläp geçsek bu tesbirler Adatlyk radiosynyň okuyjylarynyň şahsy pikir garaýşlarydyr. Adatlyk radiosynyň web saytlaryna okuyjylardan gelen tesbirleriň mazmuny bilen kärdeşim Sähra tanyş etdi. Gepleyer Adatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda beýtaraplygyň 20 ýyllyk dabaratyny görülýän taýýarlyklaryň çäginde 11 aýyň dowamynda jemi 472 sany çäre geçirilipdir. Şu günler Aşgabatyň köçelerinde geçirilýän aratsatçylyk çärelere mektep okuwçylarynyň hem gatnaşýanlygy aýdylýar. Çağalaryň gatnaşmagyndaki çäreler barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Amanmurat agy bilen kärdeşim Sähra gurrun deş boldy.
Amanrada Aşgabat'ın käbir mekteplerinde çağlaryň sapak wagtynda fiziki işleri çekilýändigini habar berdiňiz. Bu barada has dolurak maglumat beräýsiňiz. Ýagny fiziki işlere haýsy mektebiň çağlary çekilýär hemde olar bu işleri nirelerde ýerine ýetirýärler? Ýagdaýy Aşgabat şäheriniň Parahat Nil mikroýorlarynyňky 47-nji, 48-nji, 51-nji, 52-nji, 55-nji, 57-nji, 60-njy mekteplerine duşda bolýar. Şeýle hem şäheriň 6-njy, 9-njy, 10-njy, 11-nji mikroýorlarynyňky 27-nji, 33-nji, 31-nji, 50-nji mektepleriniň okuwçylarynyň sapak wagty fiziki işleri çekilýärligine duş berdi bolýar. Tekrar Amanrada inne çağlar fiziki işlere çekilýär diýeniňizde anyk nämen gödöňde tutýaňyz, ýagny şol prosesi gurrun beräýsiňiz. Bu proses esasen mektep howlusyny arasda saklamak, ony firmak, sürmek, tämizlemek bilen bagly işler. Şeýle hem islenmek mektebiň howlusyny ýörgüte bağ ekilen meýdanlar bar. Olam kiçik ýerler, ortaça ýarym hektara ýakyn ýer tutýan bağçylyk. Ine şol bağçylyk meýdanlaryny tämizlemek, arasdalamak, olaryň düýbüni betip ýumşatmak ýaly işler mektep okuwçylar tarapyndan amal edilýär. Häzir ýurtda Türkmenistanyna kışpatly dowam edilýär. Çatylap duran aňlakly howa bolmasa-da howanyň çyrekligi 2-4 gradus maýlyk aralygynda ýöneşime teretmezden mektep formasyna gelen okuwçylar özleriniň muallimläriniň ýolbaşçylygyna dökülýän ýapraklary sýryp tutup ýygnaýarlar, ony ýörüýte haltalara gapgaryp mektebiň golay boltumyndaky zibilhanalara daşaýarlar. Özün bellimelýär şol fiziki işleri çekilýän okuwçylar her haýatdan taýsirli on fiýnetden, meselem öňkü haýatda 7-8 klass okuwçylary işlenmeli, soňky haýatda ýok ondan 9-njy 10-njy klass okuwçylarynyň işläp ýörenini görmek bolýar, hemde şolary ýolbaşçylyk edýän muallimlere fiýnetden okuwçylaryň her haýatdan taýsirliýärligini gözetdirdi bolýar. Tekrar Amanrada bu ýagdaý näçe wagtdan bäri dowam edýär? Ýagny näçe günden ýa-da näçe hepdeden bäri dowam edýär? Bu ýagdaý umumyň bar ýagdaý ýöne soňky 3 hepde diýen ýaly wagtda haýym göze iýerlikli ýagdaýa uruly. Amanrada çağlaryň fiziki işe çekilmeginiň sebäbi barada bir maglumat barmy? Hemde şeýle ýagdaýlara mundan ozalky ýyllarda da duş gelse bolýadymy? Ýagdaý öňkü ýyllarda da duş gelse bolýar diýeni köplenç ýaz faslyna amal edilýän işlerdi. Şu ýyl welin noýabr aýynyň 2-nji ýarmyndan başlap ýagdaý göze iýerlikli derejede dowam edýän öz bolşy bir giden sebäpler bar. Şeýle maglumatlar umumana resmi ýagdaýda alyp bolanok ýöne ma'lum bolýar. Bundan 15-20 ýyl ýurdun prezidenti Aşgabat şäherindäki şeýliýatlere berilýän ünsün güýçlendirilmegi hakynda ýörüýte görkezme berdi. Ine şondan bäri şu ýagdaý mektepleri dowam edýär. Ikinji bir ýagdaý ma'lum bolýar, häzir Türkmenistanyň bir taraplyň 20 ýyllyk bayramçylygy dowam edýär. Şu bayramçylyk bilen baglykda da şäheriň üstünlük ýeriniň nesaslardan mekteplerin howlularynyň oňundaky bağ meýdanlarynyň arasynda bolmagy iýi derli gözükýär. Ine şu iki sebäp esasy pastandyr olur. Kärdeşim Tehranyň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmen döwlet neşriýat gullugy şu ýylyň başyndan bäri kitap önümleriniň 336 görnüşini çap edipdir. Soňky hökümet maslahatynda täze neşirleriň arasynda häzirki döwrüň ýazyjylarynyň hem şahyrlarynyň eserleriniň hem bardygy ma'lum edildi. Hormatly radio dinleýijileri, siz şu ýyl Türkmenistanda çap edilen kitaplardan haýsylaryny okudyňyz? Olaryň mazmuny barada pikiriňiz nähili? Bizim bu sowalymyza gelen jogaplaryň birinde Rizwan Aglamow hiç birini okumadym, ozal ruhnamadan gutuldum diýsen indi wagt kuşy bagtyarlyk eýämi geldi diýip belliýär we şeýle dowam etdirýär öz tesbirini. Indi gelsek ýazyjydyr şahirlere, siz öýle adamlar bar diýip adyny bile tutmaň. Olar altyn zynjyry almak üçin özlerini şahir diýip atlandyrýan adamlar
ölin dip öteslerinde belliyer. Gulatlı okuyacağımız hiç birini okamanlığını ve hiç birini tanımayanlığını ve okar yalı zadın yazılmayanlığını öz tesvirinde belliyer. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi paýlaşmak isleseňiz, azathabar.com websaytymyza, Facebookda Azatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. azathabar.com websaytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da qarawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.